Gepleýär Azatlyk radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Kepitaliň jemi bilen men ýogşan anagurwa. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web saýtyny iň köp okulanlaryň we iň köp dinlenen gepleşikleriň başyny Ariel Kriýuzy serýetiniň bahasy Türkmenistanyň resmi kursdan $115 ýetdi diýen atlan çap edilen habar we gepleşik çekýär. Şeýle-de Kasym Merdi Garaýew Azatlykdy we Azatlyk bilen habarlaşdy. Italiýan senatory LGBT guramalary Berdimuhamedowden türkmen geý ýigidiniň akwalyny aýdyňlaşdyrmak soraýarlar. Marda, Lewapda, Daşowda ilat kartlaryna geçirilen pullar alyp bilmeýär. Prezident işte kemçilik göweren howpsuzlyk ministrine bir Kainsworth diýen atlan çap edilen habarlarymyz iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenenleriň başyny başda hem aýdyşymyz ýaly Ariel Kriýuzy serýetiniň bahasynyň resmi kursdan $115 ýeten wagtda gepleşik çekýär. Türkmenistan lukmanlaryny jinsy keseller barlygyndan geçirýär. Raýatlary LGBT şuwçulugyna çagyrýar. Italiýan senatory LGBT guramalary Berdimuhamedowden türkmen geý ýigidiniň akwalyny aýdyňlaşdyrmak soraýarlar. Marda, Lewapda, Daşowda ilat kartlaryna geçirilen pullar alyp bilmeýär. Prezidentiň ogly Berdimuhamedowyň ýolbaşçylyk edýän welaýaty ilkinji bolup paýta planyny dolu diýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz hem bu hepde iň köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp görülenleriň başyny Türkmenistanly geý ýigidin tutsak edilen bolmagy çak edilýär diýen atlan çap edilen video çekýär. Türkmenler bize kömek etdiler. Islamabadda protestçiler Premier Minister İmran Hanyň işden çekilmegine çagyrýar. Azat adalgy, çydamlyllyk miýady, tolerantlyk diýen atlan çap edilen videolarymyz hem köp görüldi. Şeýle-de türkmen görnüşleri 44-nji hepde diýen atlan çap edilen foto sergimiz köp tomoşaçy çekdi. Bu hepde köp gurrun edilenleriň bäşligine marlar bu hanka çörek üçin daňdan saat 5-den nowata durýar. Italiýan senatory LGBT guramalary Berdimuhamedowden türkmen geý ýigidiniň akwalyny aýdyňlaşdyrmagy soraýarlar. Türkmen aktivistler paýtagtda öýsüz haýwanlaryň öldürilmegine garşy gol toplaýarlar. Ariel Kriýuzy serýetiniň bahasy resmi kursdan $115 ýetdi diýen atlan çap edilen habarlary girdi. Hormatly dinleýijiler, siz hem azatlygyň gozgaýan temalaryna goşulmagy, öz pikirleriňizi paýlaşmaga çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, welaýatlaryň paýta planlaryny dolýanlyklary barada berilýän resmi habarlaryň fonuny Türkmenistanyňky owuzul krizi barada aksiýa hökümeti dowam etdirýär. Ma'lum bolýaly, Türkmen owuzul kriziniň kökleri Sowet döwründen 7-nji noýabrda Rus we Belarus kommunistler tarapyndan 102 ýyllyk bellenen Oktyabr rewolýusiýasyndan hasanygy Sowetlerin Vladimir Leninden soňky serdary Iosif Staliniň 1929-njy ýylyň 7-nji noýabryna Pravda gazetine çap edilen Beýik öwürlüşik ýyl atly makalasyndan ujalýar. Bu makalanyň çap edilmegi bilen öňkü Sowet ýurtlaryny dol kollektiwleşdirme kampaniýasy başlandy we ondan bäri 90 ýyl geçdi. Taryhy maglumatlara görä 1917-nji ýylyň döwlet agdarlyşy we raýat duruşy makalyna daýhanlaryň aglaba köplügi bolşewikler bolýar. Munyň sebäbi yer meselesi bilen bagly. Rus daýhanlary 105-nji ýyllaky rewolýusiýa makalyna hem özleriniň ýitiren yer bölekleriniň gaýtarylmagyny talap edipdirler. Oktyabr agdarlyşynyň barşyny Sowetlerin bütün Russiýa 2-nji gurultaýynyň Vladimir Lenin tarapyndan ýazylan yer hakyna dekreti kabul etmek hem şu ýagdaý bilen bagly. Emma bolşewikler yer daýhana bermek barada beren wagdalaryny Sowet Soýuzy ýykylýança ýerine ýetirmediler we bu mesele henüz hem köp ýerde doly çözülmäni galýar. Orsiýetli synçylar Stalinçilik kollektiwleşdirmesiniň aýylganç ýalňyşlyk ýa-da netijeli dolanlyrjynyň çözgüdi bolanyny barda jedel edýän wagtlarynda Türkmenistanly daýhanlar Ozal Sapar Murat Niýazowyň täze owa syýasatynyň miwesini iýen bolsalar, inni Gurbanguli Berdimuhamedowyň owuzlyk özgörtmeleriniň miwesini ýerler. Bu ýagdaý ýa-da Türkmenistanyňky owuzlyk krizi bir tarapdan problemalaryň umumlukda boyun alynmagy, ikinji tarapdan dawaraly hasyl toýlarynyň tutulmagy bilen dowam edýär. Şu aralykda ýurtdan çykyp gidýän zähmet migrantlarynyň meçhur köpelýär. Owalar toýýar we çolaryar diýen aladalar güýçlenýär. Emma Türkmen häkimetleri bu meseleler barada açyk görnüň etmeýär. Biziň söhbetdeşimiz
Awstriýada ýaşaýan türkmen aktivisti Odolky suw inženeri Nur Muhammed Hanamow. Nur Muhammed aga habarlardan ma'lum bolşýal, Türkmenistan welaýatlaryň paýta planyny ýerine dolýanlygyny habar berýär. Şoňlan bir wagtda ilkinji bolup plany Ahal welaýatynyň dolanlygy habar berildi. Hatta Balkan welaýatynda odal gowa çekmekden halas edilen Balkan welaýatynda hem paýta planynyň dolanlygy habar berildi. Indi siz bu ýagdaýa nähili baha berýäňiz? Bir tarapdan Türkmenistanyň şu ýylyň başyndan bäri paýta hasylynyň pesdigi, planyň bu ýyl asla ýarpy hem dolanyp bilinmejektigi hakynda maglumatlar gelip boşdy. Emma türkmen häkimiýetleri bu maglumatlara garamazdan planyň dolanlygyny dabaraly habar berýärler. Şoňlan birlikde ullokan bayramçylyk çäherleri hasyl toýlar tutuljagy meňdýär. Siz bu ýagdaýa nähili baha berýäňiz? Bu nämeň alamaty? Dogrudan planyň dolanlygyny ýa-paýta hasylynyň belli bir derejede ýeterlik toplananyny ananyp bolarmy? Türkmenistan'ın planı doğruluk diyenine hiç vaktinin olmaz. Bildiğine pasada değil. Ne galla uğruna da şol. Doğruluk diyeler 2 aydan son un yok ya buğday yok ya yeni şonu mengeç burada. Pasada edil şon yali. Bir yılın doğamına edip gördüler. Bir yıl hasılın yağdayı ervetti. Ervet olsa ona hele eyyem doğdu. Na çerezik görsek var ha. Ögümüzdeki şunu yavrayı, dekavrayı, kar yağsa da şu kalın açık paktanı çöplemek. Ya olmasa yankı kozanı yığnamak. Şu işler devam eder. Şoňulenem doğrusu yok. Şonu da doğruluk deyip raport verýärler. Ertesi plan häkimi işten boşatdyk, plan häkimi welaýatyň häkimini işten boşatdyk diýip başlarlar. O sebäbim esasy ýanky yalan sözläpdir planyny ýerine ýetirmendir diýip. Şu mahal ýöne şu öňünden gaçsak bolup bir welaýatda olan bolsa birem doğruluk diýip raport vermek üçin edilýän hereketler. Nur Muhammed aga, bu göz görteli yalan olmaýan, eger hasyl ýok bolsa plan nolly diýmek Türkmenistana näme gerek? Näme gerek diýen. Bir topar bolýan zatlar Türkmenistanyna näme gerek? Ýöne şol hakykatdan görkezmek üçin biz ýaşaýşymyzdan gülägüllük hemmizadymyzdan bol, hemmizadymyzdan ýerine ýetip dur planlamyzdan dolup görsip, şu yalan sözläp ýöne ýurtdaşynaky ýa başga goňşy döwletlere zatlara menmenlik edip, hemmizadymyz gülägüllük diýmek üçin edilýän hereketler. Hakykatda ýöne döýrük görseň, içine girseň, ýöne çüýräp ýatan Türkmenistanyň bar ahyry. Nur Muhammed aga, Türkmenistanyň töwereklerine ýa-da öňkü Sowet respublikalaryna heretsek, olar o hojalyk meselesini nähili çözdü? Olarda ýagdaý nähili? Olarda daýhanlaryň alýan girdejiler nähili? Şu arada sizde maglumat barmy? O bizim şu goňşy döwletlere de seretýär. Olaň ýagdaý nähilligini ýöne Türkmenistanyňky yalan sözlerini oklar. Dolmayan olsa dolam yok diye ya bloriyali raport verişip heşelle kakışıp hemme zadımını gülyallayıp bloriyali raport veriyen komşularda bloriyal zat yok. Bu mukluk yerine yetirýän olsa da yetirmeýän olsa da o öz içindeki problemler özleri öz içinde çödýär. Bunu yalan sözläp ya yalan bilen yankı hakikati gizlep bizim hemme zadımız gülägüllük diýip görkezjek bolup etýän hereketler ýok goňşularda. Dogry olamam o hojalykda da paýta meselesinde Özbegistan Sowet döwründe de häzirem bir köp paýta ýygan döwletdi. Şonu alyp görsek, oňam dogry problemler bar. Meselem ýanky suw meselesi bar, ýeriň şorlanmasy bar. Ýöne olar näme de bolsa, näme elinden gelýän bolsa bir kömek etjek bolýarlar. Şu o hojalygyny süýerjek bolýarlar. Ýöne Türkmenistanyňky ýaly boş sözler, o ýerde iş bilen gazanjak bolýarlar. Bu hasylam hemme adam. Nur Muhammed aga, şu kollektivleştirme başlanan döwründe de ortaýatda hatda şu Amerikan fermerçilik ýoly bilen gitmek hakyndaky pikirler aýdylypdyr. Da ine görnüşinden Türkmenistanyň her gatnaşyk edýän ýurtlarynyň biri, Türkmenistanlaryň köp gidýän ýurtlarynyň biri, Türkiýanyň önümlerini hatda Birleşen Ştatlarda da görmek bolýar. Olaryň erk kişilerine çenli, zeytunlaryna çenli, beýlik owa hojalyk önümlerine çenli dünýäniň bir topar ýerinde görmek bolýar. Emma kollektivleştirme medeniýeti bilen galan, ýokardan dolandyrmak medeniýeti bilen galan o hojalygyny diňe ýokarky ýolbaşçylaryň buyruk esasında işletjek bolmak medeniýeti bilen galan ýurtlaryň önümleri daşary ýurtlara heniden çykyp bilenok diýen pikirler aýdylýar. Hem Türkiýede nähili tejribeler bar? Türkmenistan Türkiýede näme öwrenip biler şu meselede? Şu meselede ýanky aýdymyz ýaly hakykatdan Türkiýede başdan
baştan fermerlik sistemasi girilen ovuçuluğu. Ine pahtani döwlet goşulşanowam. Her kim hususi öz yankı pahta öňän ýerine pahta öndürýär. Buğday öňän ýerine buğday öndürýär. Ya göwönüm bolsun. Şolong hemmesi özüne näme peýdaly bolsa şonu öndürýärler. Şu Türkiýede işler nöwrümizde de görýärdik. Yankı kanarlar dıkıp doldurulyp eşek araba bolsun ya maşin bolsun şolary ýüklenip fermerler özleri ertip tawşyrýardylar. Döwlete satýardy. Döwletem o yerde plan bakadan satman lilyan zat yok. Bazar narxı bilen döwlet şonu şeýdip satyn alýardy. Meselem şu mahal Türk firmalary Türkmenistandan paltan aljak bolsa döwlet bakasından alan o ahiren bazar narxyndan alýar. Beýdil şonu ýalagam öz halkyndan şeýdi bar. Şoň üçin bu daýhanlar ziyan görenok. Daýhanlar özüni ekläp bilýär. Şonu ýaly ýagdaý döredilmese Türkmenistanda da hiç wagt düzelmeýär bu halka ýagdaýda. Onu Türkmenistan'ı bu siyasattan so Leninçilik, Stalinçilik döwründen bäri gelýän siyasattan diňe daýhanlar ziyan görýär-de, şeýle bolup çykýar-da. Gaçy dogry. Daýhanlar ziyan görýär. Hormatly dinleyijiler, Awstriýada ýaşaýan türkmen aktivisti Ozalky suw inженер Nur Muhammed Hanafi bilen Türkmenistanyň o huzur krizi baradaky söhbetimizi dinlediňiz. Eýsem bu mesele boýunça sizde nähil pikir garaýşlar bar? Bize ýazyň, telefon edin. Gepler Azatlyk radiosi. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň zemini owan nepterimiz bilen dowam etdirýär. Söhbetdeşimiz adatça bolşýaly, kabulla kawarçymyz jurnalist Şaýmerdanguly Muradi. Şaýmerdanguly Owganstanyň gelýän habarlara görä Owganstanyň neşekeşlik meselesi barha ýitileşýär. Şoň bilen birlikde käbir maglumatlara görä neşekeşleriň sany Owganstanyň şo prezidentlik saýlawyna gatnaşyp ses berenleriň sanynyň hem köp diýen ýaly pikirler aýdylýar. Eýsem bu ýagdaý nähil dogrudan neşekeşlik şeýle agyr problemi bolmagyna galýarmy Owganstanyň? Awgan neşekedine goňşy ýurtlara we dünýä döwletlerine däl Awganstanyň halkyna da hop alandyryp başlady. Awganstanda neşekeşleriň sany gün saýyn artýar. Resmi maglumata görä neşekeşleriň sany 2 milyondan geçipdir. Şoň ýary gurragy ayal we çagalar diýip Awganstanyň neşelere garşy görüş boýunça idaralary aýdýarlar. Indi resmi bolmadyk maglumatlarda Awganstanda neşekeşleriň sanynyň 5 milyona goýlandygy aýdylýar. Awganstanda neşekeşleriň sanynyň artyşynyň sebäbi hem bu ýurtda neşe önümniň açaçan ýani aradany öndürilişi, bu ýurdun vilayatlarynyň aglawasynda neşe önümi öndürilýär. Hatta şu neşe haf ardan boldy çünkü köp öndürilip ol bazar ýok. Daşary akadip bazar tabilmenden soň şonuň üçin ardalady diýip il içinde gurunlar bar. Bir kilasi 2000 awgan puluna ýakyn ardallapdyrdy. Ondan soňra siziň diýişiňiz ýaly häzir siýasatçylaram beýleki telewizionda tegeli gustullara gatnaşýanlaram şu barada gurun edip başlady. Inni Şaýmerdanguly şu neşekeşligiň şeýle giň ýaýramagynyň ýa neşekeşleriň sanynyň köpelmeginiň bir sebäbi Owganstanyň neşäniň öndürilmegi bolsa, ikinji sebäbi şu daşky bazarlaryň azalmagy. Ýagny Owganstanyň daşaryk neşe çykarmak mümkinçiliginiň çäklenmegi bilen bagly bolup görnýär-de, şeýlemi? Bu ýagdaý neşäniň içerki bazarynyň döredilmegine, neşekeşleriň emeli ýagdaýda köpeldilmegine alyp gelýär-de, şeýle bolup çykýarmy? Yo indi bu Owganstanda öndürilen neşe önümniň muktary artýar. Endi onuň soň şol daşary ýurtlara gaçakçylygy hem azalanýar. Gidip burada daşary ýurtlara Owganstanda munça tonlulap öndürilen neşe önümleri nire gitýär. Şo gaçak arkaly daşary ýurtlara gitmese ol hiç ýerde bir ýerleşer ýaglatda. Hem şu İran gitýän, işlebäne gitýär İrana. Owganstanlylar şo iş tapman, iş agtaryp İrana gitýär. Köpden şu İrandan gireň keşif bolup gelýär. Bilmedim ben bunun sebäbini İran'da grain keşlik şeyle bir mevcanmi? Şu yerden koplen grain keşif bolup gelýärler. Şu Türkmenleriň arasında bolardy neşe keşlik abkem. Indi böyle halklaryň arasında şu grain keşlik haf köpeldi. Ähli şu Owganstanda ýaşaýan milletleriň arasında neşe keşlik var. Neşe keşlik artýar. Olap ayal gyrlaryň arasynda var. Hatta şu iki taraply ýollaryň gülekelen meýdançalarynda ýatyp şu ýerde çadırdat bilen üstüni berip şu grain çekip oturan adamlara gabat gelmek bolýar. Olam köp şäheriň köp ýerlerinde has. Şu şäheriň bir has awadan bir has bir arasy ýerlerinden şeýdi neşe çekip oturan. Hatta şu Mazar Şerif şäherinde, Kabul'un köp ýerlerinde, beýleki şäherlerde, Owganstanyň hemme şäherlerinde şeýdi azat
so neşe çekip oturlar da o taýdan polisiýa da geçip İki taraplyň ýoluň aralygyndaky meydançada so görene göz edip neşe çekip oturlar da şeýlemi? Onu hiç tadem pulunu tutup alıp gidiyor, hiç tadine koyuyor ya o nasıl ölüyen adam ne şekerçilge uçuran adam onu eltip bende tıkıvan bir öldürüp şunun kanına kalamadan başka nemesi yok da uçuran da arası greyn peş oldu uçurduğu da so. Inni Saymerdan ulu Awganstanyň neşekeşlik diýlenini bir diňe gereýin mi ýa-da bir tiryek çekmek bilen beýleki neşeler bilen hem bagly haýsy neşe köp çekilýär. Mysal üçin gereýinden esasan neşekeşler şu tiryek çekýärler-de. Triyekta izde kalan zat boldun triyeka aslan enesi de şu neşe keşliğin greyinin hemmesinin enesi yöne indi şu greyine uğruldu greyinin başıp şişe diye zat diye başka bir kristal diye bela diye beter diye şöyle yanaklatlara uğurluk gitti ondan sonra başka bir tablet kağıt bela diye köp zatlar tapılıp kaldı da her hili neşeler tapıldı da neşe ettiye her hili neşe önümlerinden kalıp köplerince köprüge aşı greyine uğruldu indi ovalarda da ön sol Türkmen ovalarında köplen neşekeşler bolardı da triyek çekerdiler. Triyek çekmek kaldı. Sol grenkeşliğe uğruldu hazır. Böyleki milletlerin arasında misal apostolların arasında ben köplen çekiliyor. O şeyhe hazaraların arasında ol çünkü İran barık gelenden son onların arasında şu greyn köp çekiliyor. Başka taciklerin arasından şu greyn köp ravacalan başka milletlerin arasında köp greyn keşlik köp bolup kaldı. Triyekten greyn öndüren karhanalarım köpeldi şu triyekten greyn öndüren karhanalar vardı. Misal üçün Badakşan vilayetinde, Helmand vilayetinde, Kandahar vilayetinde hatta şu Demirgazyk Awganistan vilayetlerinden triyekten greyn öndüren karhanalar bar deyip resmilerim aýdýarlar. Saymerdan ulu siz şu Türkmenleriň arasynda bardyny beýleki etnik toporlaryň wekilleri hem çekip başlatdy diýdiňiz. Ene şu Türkmenleriň arasyndaky neşekeşlik barada anygyrak gurrun berseňiz. Şo ýerde hem gereýin ulanmak köpelimi ýa tire ulanýanlaryň barmy? Triyek ulanýanlaryň bar, köplen şolam greyne uğruldy. Türkmenleriň arasynda öňmenem şu neşekeşlik, triyekkeşlik bolsa öňmenem bolupdyr da alkem triyek ulanar ekenler ondan soň hatda çağalaryna da şaldy kojak şu triyek gelip ukladyp şeýdip ugan türkmenleriň arasynda şeýle ýagdaý öňmenem bar diýene soňky döwürde has köpeldi. Şu ugan türkmenleriň arasyndan neşekeşlik artdy. Hatda men şeýle aýdybiljek bir etrap bar. Adyny aýdyp oturmaýyn, şu etrabyň ýaşaýjylarynyň hemme ýaşaýjylar Türkmen. Şol etrapda bazar bolanda ikindi bazar bolýar, gün ortadan soň bazar bolýar. Öň ertir neşan tutturup her kança ýetirip soň bazara barýar diýipler ýerli ilap aýtýar halk şöyle aýtýar. Neşekeşlik köp. Ýagny şu keypini gowy köklemese bazara yaramýar da şeýlemi? Awa şu keypin gowy köklemese bazara çykyp bilmez. Şonuň üçin hem şu ikindi diğer taraplar bazar bolýar şu etrapda. Şu işin namazy okulandan soň bazara baryp başlaýarlar da ta şama çykypdan teli şotaýda bazar dowam etýär. İkindiden soň bazar gyzýar şol etrapda da. Doğru. Onun ýanyndaky etraplar hem şoň ýaly hatda şu derejä baranda Türkmen owalarynda da indi ol öňmenem şoň ýaly ol etrap ýöne türkmenleriň beýleki etraplarynda da şeýle neşekeşlikler artyp başlady. Diýen saram türkmen ýaşlaryndan neşekeşlik belasyna uçurallar bar. Hatta ayallardan hem neşekeşlige uçurallar bar diýip aýdýarlar. Inni Saymerdan ulu şu öňkü tejribelerden görnüşine görä şu Saparmurat Niýazowyň prezident bolan ýyllaryna Türkmenistanyň hem neşe juda ardan boldy bir neşäniň şu goňşy ýurtlardan getirilmegine göz ýumulmagy bilen bagly siýasy ýagdaýlar bilen bagly ýagny Saparmurat Niýazowyň halky siýasatdan çetde saklamak üçin ulanyň emelliýen pikirler hem aýdylýar. Bu ýagdaý Türkmenistanda ýaşlaryň köpüniň zaýlanmagyna, maşgallaryň bozulmagyna alyp geldi. Soňra Türkmen hökümeti bu ýagdaýyň belli bir derejede öňünärli sebäbi bir milletiň gelejegine howp salýar diýen pikirler aýdyldy. Indi bir Awganstanyň häzirki ýagdaý Awgan türkmen gatnaşyklarynyň ösýän wagtynda bu Türkmenistana nähil täsir ýetirip biler. Bu neşekeşligiň Türkmenistana gaýtadan güýçlenmegine getirmezmi? Awa şu sizin diýişiňiz ýaly merhum Saparmurat Niýazowyň ikram triyek üçin kuwalap bermäň diýip aýdany meňem ýadymda şu telewizorda çykşadyp aýdany. Awganistanda da şu triyegiň neşekeşligiň ösmeginde bir el bunun arkasında izinde bir el bardır diyen çaktamalar var. Awganistanda neşe hatta şol taýerlerde ta neşekeşlige şol uğranıp her kança şoňa uçurap şonuň toruna düşüýünçe muht berliýär diýilen maglumatlar bizde vardı. Muht näme üçin berliýär? Şo
kim berýär, kim tarapdan berilýär? Hökümet adamynyň alyny alyp bilen ýok. Mysal üçin polisiýadam ol tiriyekkeşin neşekeşin gatdalyny geçip otuýy şu neşekeşleri satýan adam bardy. Şu satýan adamlar bir tutuldy, mana şu adam neşekeş neşe tawdasyny etýän neşekeşlere tawda etýänlikde tutuldy. Ele salyndy diýip görkezen ýok. Hiç bir aýdyn ýok. Döwlet resmiýetleri ýa polisiýa idaralary. Şonuň üçin hem munyň köpelmegine sebäp bolýan bir aýratyn bir ýüzünde arkasında el var diýen bir çaklamalar bar. Türkmenistan bilen baglanyşykly aýdylanda şu Paryap welaýatynyň Awganystanyň Milli Meclisiň Aşak Palatasynyň bir agzasy Azatlyk Radiosu bilen söhbetdeşlikde şu Awganystanyň Türkmenistana neşe gaçakçylygyny bolýanyny aýtdy. Henidem şu neşe gaçakçylygyny dowam etýäniňi aýtdy. Ol nähili dowam etýär o barada jikmejik henidi onuň soramadyk. Öne şu barada bir gepleşik etmekçi. Indi şol beren gurununda şu Türkmenistana neşe gaçakçylygy henidem dowam etýär çünki Awgan Türkmen-Awgan serhedi bir gowşak. Türkmen-Awgan serhedinde bir Awgan tarapynda esir ýok. Awganystanyň serhedi urawçylary ýok. Hemen bir diýwar ýazap, ony berkidilen serhet ýok. Şonuň üçin hem şu Awganystan serhetden tonulap neşe gaçakçylygy henidem Türkmenistana bolýar diýip şol adam gurunlarynda Awganystan bilen Türkmenistanyň serhedi barada aýdylanda tutuş serhet ýakada şu jeňçiler ýerleşýär. Jeňçiler bilen hem şu neşe sowdagerleriniň gaçakçylaryň neşe mafiýasynyň hyzmatdaşlyk edýänligi barada maglumatlar bar. Hatda şu jeňçilerin şu neşe sowdasyndan tuýýandygy, ýani şondan peýdalanýandygy aýdylýar-da. Köp bilen şondan gazanç edýänligi barada maglumatlar bar. Hormatly dinleyijiler, kawulla kawarçymyz bilen Awganystanyň neşekeşlik problematy hem onuň Türkmenistana ýetirmek mümkin täsirleri baradaky söhbetimizi dinlediniz. Eýsem bu mesele boýunça size nähil pikir garaýşlar bar? Özüňizde bar bolan maglumatlary, tejribeleriňizi paýlaşmaga çagyrýarys. Şunun bilen hepdeniň jeminiň nowatdaky sanyny geçirip oturýarys. Gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun, adatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.